Malaziýanyň paýtagty Kuala Lumpurda bugün biz siz bilen birlikde bir günüň dowamyny syýahat ederdik. Aziýanyň günorta günnogoruna ýerleşen Malaziýanyň paýtagty Kuala Lumpur tebigaty, arhitekturasy bilen geň galyrýa. Ýyl boýunça Kuala Lumpur tropik klimata eýdir. Bu toprakda Malay, Hindi, Hytay halklary dostlukly ýaşaýarlar. Kuala Lumpur medeniýetleriň däpde surlaryň birleşen ýeridir. Howa menzilinin ulagda bir sagada ýeter etmeli wagtyň içinde şäher merkezine barmak üçin 70 kilometr ýol geçmeli. Ýoluň urnak tebigat özüniň ösümlik dünýäsi bilen täsir galdyrýar. Nira seretsen palma ağacyna gözüm düşýär. Kuala Lumpur'un merkezinde bir Kors mihmanhanasyna ýerleşeriz. Kors ateli Kuala Lumpur şäheriniň amatly çatyryna ýerleşen. Merkezde ýerleşenligi üçin sowda merkezlerine syýahat etmek üçin täsin ýerleri 5 minutda barp bolýar. Hello. Salam. Thank you very Sağ much. olun. Atelle 24 sagatyň dowamyna hyzmatlary ýola goýulyp, ajaýyp bagly, serhowuzly, bedeliş stili syýahatçylaryň rahat diňji almaklary üçin döredilendir. Ateliň bu otagy yerli medeniýet bilen baýlaşdyrylan. Esasat otagda arasy tämiz krawat, ýumşajyk. Balkonumdan bolsa, howuz bilen şäheriň ajaýyp panoramasy açylýar. Her bir ýurt özüniň taryhy hem de häzirki zaman binalar bilen tanalýar. Ene Kuala Lumpur şäherem özüniň Petronas binasy bilen ýagny tanalýar. Näçe ýaly bu bina beýikligi üçin bütün dünýäde de iň beýik binalaryň hatarına girdi. Häzirki tinediýän binaňyz Petronas binasy bolmak bilen yerli ýaşaýjylar bu bina ikiz binada diýip atlandyrýarlar. Petronas Jüt minarasy 1992-1998 ýyllar aralygyna bina edilen. Goşu minaralaryň beýikligi 451,109 metr bolup 88 gatdan ibarat.
Kuala Lumpur şäheriniň meşhur tanalýan ýeri Petronas Jüt minaraly binanyň ýerzeminine okeanarium ýerleşýär. Bu ýere ýerzemin ýollary hemde ýer üstünden köprüler alyp barýar. Men okeanariumda birinji tapar akulany görärdim. Balıklar dünýäsine seýahat bölümler boýunça hödürlenýär. Sazlaşykly ışıklaryň sazlaşygy täsirlendirýär. Dinleyeceğim şu aylowly ýagny aynanyň içinde gezgören pursatlarynda ýürüt akadyan yer jagadan şu balıklar dünýäsine manada mümkinçilikler görediler. Yani bu akvarium Kuala Lumpur şäheriniň merkezine yerleştirilen Petronas binasynyň içinde yerleşýär. Hem gelseňiz şu ýere gelip şu balıklar dünýäsinden haýran alyp täsir alkytlaryny mümkinçilikler bu ýer diýsem göder. Onu näme gelip şu balıklar dünýäsinden synap seýahatymy dowam edelim. Seyahatçılık marşrutumuzda biz Kuala Lumpurdan o diýen uzakda bolmadyk. Putrajay diýip adlandyrylýan administrativ merkezine geldik. Ýurduň dolanýar şäheri täze gurulan arhitekturalar bilen geň alyrýar. Bizim häzirki yerleşýän ýerimiz Malaziýanyň döwleti dolanýan şäheri. Bu ýerde ýagny döwlet edaralaryna degişli bolan binalar yerleşýär. Häzirki synedýän binanyň Malaziýanyň premier ministriniň köşkü şol sanda ine sag tarabynda mesjid yerleşýär. Gelmek ömürden diýilýär. Bu ýerleri görenim üçin diýseň men bagtly. Owoklary hekdaşly baýryň ýeratyny 400 milyon ýylyň dowamyny emele gelipdir we fiýahatçylaryň ünsüni çeken adaty hemde meşhur künjekdir. Ol Malaziýanyň paýdagty Kuala Lumpurdan 10 kilometr demirgadykda ýerleşýär. Fiýahatçylar üçin beýleki bir özüne çekiji ýer, owaň girilgesinde Murugan Hudaýa gurulan äpet heýkeller. Boyu 42,17 metre barabar heykel bu künjekdäki butlaryň iň beýigi bolmak bilen onuň bahasy takminan 24 milyon rupiýadyr.
Bu heykel 2006-njy ýylyň ýanwarynda dawarly ýagdaýda açylypdyr. Onuň gurulşygyna 3 ýyl 1550 kub metr beton, 250 tonna polat armaturlar we goňşy Taýlanddan getirilen 300 litrlik altyn boýagy sarf edilipdir. Ibadatkana gowagyny her gün, Ilaytada her ýylky Taipusam Hinduizm festival günlerine müňlerçe adamlar gelýär. Bu günler gowak Malaziýanyň esasy merkezine urilýär. 272 san ýasman basgançak ibadatkana gowagyny alyp barýar. Onuň käbir ýerlerine demindir ýaly düşölge meýdançalary bar. Bu düşölgelerde Kuala Lumpur şäheriniň sinemaga ajaýyp mümkinçilikler edilipdir. Howanyň bulutsyz günlerini iň ýokarky düşölgede mes toprakly jülgäniň boýuna uzap gidýän galanyň diwarlary doly görünýär. Gowagyň ähli ýerlerinde basgançaklaryna we düşölgelerine agaç germeglerine durmuş beren uzun goýrukly maýmunlara duş gelmek bolýar. Owaklar dünýä derejesinde kolonial häkimiýetler tarapyndan 1878-nji ýyla hasaby alynandan soň meşhur bolup ugraya. 1890-njy ýyllarda Tambusami Pillai adly hindi täjiri bu gowaklaryň ziyaret ýerine öwrülmegine himaýet edýär. Ebedadir gowaň içiniň howasy daşara garaňda serwinýän halkyn. Häzir bu ýerden tinedýän bir näçe mehmanlar şu gowaň içinden geçen ýollar arkaly gowaň täteniklerini tinýärler hemde bir näçe Buda heykeljiklerini tinýär. Bu gowaklarda ýerleşýän dürli butlardan iň ulsy we iň köp gelim gidimlisi ibadatkana gowagydyr. Şu gowaklarda bir näçe Hinduizm butlarynyň ýerleşýänligi üçin şeýle atlanyrlar. Bu ýerde iň esas sejdeге Murugana hudaýyna şeýle hem Uruş hudaýy hökmüni tanalýan Subramanya ýa-da Kartikeya degişlidir. Onuň urlany 113 ýyl geçipdir. Batu gowaklarına ösümlik we haýwanat dünýäsiniň dürli görnüşlerine duş ýarsyň. Olaryň käbirleri şeýle bir seýrek görnüşler weli bu ösümlikleri we jandarlary şundan başga ýerde gabat gelmek asla mümkin näme. Baş ibadatkanadan başga da barıp görmäge degişli bir näçe gowaklar bar. Çeperçilik galereýasy we muzey gowaklarynyň içi hindi heykelleri we çeper suratlary bilen doldurylypdyr. Ramayana gowagynyň diwarlaryny suratlar bilen bedelip, hemde çıralar bilen ýaklandyrylypdyr. Kuala Lumpur giyicilerini hasam gözel görünýär. Bu ajaýyp giyijelerde mehriban tamaşaçylar, gelin bir näçe ýerleri gezelim. Ebden dörüjük toparmaz bilen şu wagt teatr restoranyna gelip mehriban tamaşaçylar gelin. Bu ýerde dörüjülen amat şefler bilen syýahatyň dowamly tanysany ýörmän. Bu ýerde ýagny girenden soňra ilk bilen naharlanýar. Soňra ýagny sahada oturjak teatr çykyşlaryny berilýär. Gelin onu näme bilen şu ýerden özüňize gerek Malaziýa milli tagamlarynyň halalyň.
Hormatly tamaşaçylar, bir daha ýapmazsyk. Yani Malaziýanyň esas milli tagamy bananyň ýapragyny, ýani tuýuny kakao ýagyny bişirip, şonu taýýar esas milli tagamlaryň bir şorbatlyny şeýerde birinçiden ýani tuýdan bişirilen nahar bar. Bu sine diýen saçlarlaryň ähli ýapraklaryň üstüne ýerleşdirilýän bu ýaprak, ýagny Malaziýada ösüp ýetişen bananyň ýapragy, ýani bularyň milli däplerine, desturlaryna laýyklyk köşüp, ýapragyň üstüne şolary tagamlar goýarlar. Bir näçe Malaziýa döwletine mahsus milli tagamlar we ýa-ni süýjülükleri, hem-de istaçarlary. Onu näme gelin naharlardan dadalar. İlk bilen ne şeýerden Malaziýa milli tagamy bolan, ýagny bananyň ýapragyna bişen, kakao ýagyna bişen tuýdan dadalar. Örendatly. Ösümlük şeyler var, süýji, ýagny şeker garlanýar. Ine bu süýjüligi şeýdip, ýagny açmaly, soňra ol diýmeli. Ine ýapragyň içine taýýarlanan. Örendatly süýjülük. Esasen şu Malaziýa milli tagamlarynyň köpüsi ösümlikler bilen baglanyşdyrylýar. Bir näçe tagamlar, süýjülükler şolar ýa otlaryň içine dolanyp, ýagny taýýarlanýar. Bular mädir süýjülüň bir görnüşi, ýani palmanyň ýapragynyň içine talyp taýýarlanan dadaly. Örendatly. Onu näme mehran tamaşaçylar sizin ähliňizi, ýa-hadymyň dowamlygyny tamaşa etmäne çare täze bir ajaýyp sahnada Malaziýanyň milli çykyşlary orkalar. Bizim ýa-hadymyň dowamlyny şolar söýüp orkalar. Ondan ýa-hadymlar daşlaşmak tamaşa. Teatrlaşdyrılan folklor çykyşlary tamam bolandan soňra ähli syýahatçylar sahna çagyrýar. Ine-de gyzykly pursatlar başlanýar. Esas syýahatçylar agşam Petronas minarasynyň suw çuwdurly meýdançygyna jemlenýärler. Hani bu ýerlerde nämeler bar görelim. Kuala Lumpur şäherine gizelerine syýahat etmek hasy ýakynda, ýani Kuala Lumpur şäheri merkezine ýerleşen Petronas binasynyň önündäki köllü syýahat etmäne gelen ähli adamlar şeýle gelip köllüäki bu suw çuwdurlaryň
Taýdaryň aslında hereket edýänlerine, tamaşa edýänlerine seredýän bu ýerde ören köp adam bolup ýadyr surat galdyrýar. Biz o seýahadymyzy Kuala Lumpur şäheriniň ajaýyp gizelerini bilen dowam edýär. Kuala Lumpurda köçe naharlar akşam hasy meşhurdur. Menem yerleşen otelimden kämir uzak bolmadyk. Köçe naharlaryň bişirilýän ýerine geldim. İlkinji gedek akşamlygymda diňiziň egzotik önümleri bilen naharlanjak. Bu ýerdäki naharlaryň baha meselesi gaty amatly. Emma biraz uluk bu ýerdäki bişen önümleriň isi işden bir açyp baranyk. Ýen zatlarymyň tagamy meniň üçin kämir öwürlik däl.